TikTok'ta yenidin hayrana galyan men öňüňizi güllen doly gülsat ýangmytin TikTok'ta yenidin hayrana galyan men öňüňizi güllen doly gülsat ýangmytin keşfim güllen odan en sevýän tawadan beýle görki nirden allan ejeme odan wagtaňa döneýin seni ýüreğime gömeýin sen yeketek yıldım sen parlament seneyin sana döneyin seni yüreğime gömeyin sen yeketek yıldım sen parlament seneyin yaba راضي والله مدلي شرته اوي شرته keşfim güllen odan en sevýän tawadan beýle görki nirden allan ejeme odan wagtaňa döneýin seni yüreğime gömeýin sen yeketek yıldım sen parlament seneyin sana döneýin seni yüreğime gömeýin sen yeketek yıldım sen parlament seneyin döneyin seni yüreğime gömeyin sen yeketek yıldım sen parlament seneyin sana döneyin seni yüreğime gömeyin sen yeketek yıldım sen parlament